Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bir guşok bir ýol halkara hyzmatdaşlyk maslahatyna gatnaşmak üçin Hytaýa iş saparyna bardy. Saparyň çäginde ol bir guşok bir ýol maslahatynyň 3-nji mejlisine gatnaşar we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen duşur diýip TDH habar berýär. Bir guşok bir ýol maslahaty Merkez Aziýanyň, Ýewropanyň we Afrikanyň 60-dan gowrak ýurduny birleşdirýän täze sowda transport geçerlilerini öğretmek, häzirki hereket edýän geçerlileri kämilleşdirmek boýunça Hytaý tarapyndan başlanan halkara başlangyç bolup resmi habarda aýdylmagyna görä, bu ýurtlaryň Hytaý bilen aradaky sowda gatnaşyklarynyň ösmegine ýardam berer. Hytaýyň lideri Xi Jinping'in Pekinde geçirilýän iri sammitde guşok we ýol başlangyjyny daşary siýasatda gadandan üstünlük hökmüne magtamagyna we onu günwatara alternatiwa bolan ösüş nusgasy hökmüne sergilemegine garaşlýar. Ýöne bu taslama käbir döwletleri 10 ýyl bäri durnuksyz derejelerdäki bergilere duçar etmekde tanqid edilýär. 3-nji guşok ýol maslahaty 17-nji oktýabrda öz işine başlar. Bu maslahaty dünýäniň çar künjüginden wekilleriň gatnaşmagyna garaşlýar. Hytaý Xi Jinping tarapyndan öňe sürülen bu maksatnamany ýurduň daşary siýasatynyň möhüm bölegi hökmüne berkitmäge synanýar. Bu Çin'in öňe süren ilkinji iri daşary siýasat ugrunyň 10-njy ýyl dönümi diýip Rajaratnama adyna Singapur halkara gatnaşyklar mektebiniň uly ilmi işgäri Rafael Pantucci Adat Ýewropa Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Hemmeler elmydam aýry-aýry taslamalara üntügönükdirýär. Ýöne guşok ýol başlangyjy ahyrynda dünýäde iş çalışmagyň Hytaý nazariýeti bolup Pekin bu garaýşy gutlamak isleýär diýdi. Çin'in Hytaýyň lideri bolmagynyň edil ýany onuň Gazagystany we Indoneziýada eden çykyşlary bilen 2013-nji ýylda resmi taýdan badalgy berilen guşok we ýol başlangyjy portlaryň, elektrik stansiýalarynyň, demir ýollarynyň, gara ýollarynyň we beýleki infrastruktura taslamalarynyň gurulşyny maliýeleşdirdi. Hem de sowda we maýa goýumlaryny ösdürmek üçin onlarça ýurda milliardarça dollar maýa goýdy. Hytaýyň dünýäniň galan bölekleri bilen transport ara baglanyşygy ösdürildi. Hytaý hökümeti 2019-njy ýyldan bäri ilkinji gezek geçirilýän guşok we ýol forumynyň öňe sürersini bu maksatnamanyň gazananlaryny durnukly ösüş nusgasy hökmüne öwüp hemde onu günwatara garşylyk hökmüne atlandyryp beýanat çap etdi. Hytaýyň daşary işler ministrliginiň halkara ykdysady gatnaşyklar müdiriýetiniň başlygy Li Kexin 10-njy oktýabrda jurnalistler bilen geçiren söhbetdeşiginde guşok ýol başlangyjynyň geýsiýasy oýunlaryň köni aňyetini üýtgedip halkara hyzmatdaşlyk üçin täze paradigma döredýänligini aýtdy. Ençeme ekspertler guşok ýol başlangyjynyň garyp ýurtlary zerur bolan maliýe serişdelerini gönükdirenligini, ýöne munyň ewediniň dolunmalydygyny aýdýarlar. Bu taslama soňky 10 ýylyň dowamyny korrupsiýa we daşky gurşaw degradasiýasy boýunça dawalara duçar boldy we global gün ortada ýokarlanýan algy bergi krizisine goşan goşmakda tanaldy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda un we çörek gytçylygy saklanyp galýar. Aşgabatyň dukanlarynyň öňünde arzan çöregi satyn almak üçin nowaty durýan adamlaryň sany artmasa azalmaýar. Çörek aljylaryň ählisine ýetmeýän mahaly dawa jenjeller ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Häkimetler problemalar boýun alyp, olary çözmek üçin netijeli çäre görmeýän mahaly ilatyň arasynda sosial dartgynlyk artýar. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji oktýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Adamlar döwlet dukanlarynda herele 2 ýa-da 3 sany satylýan buhanka çöregini satyn almak üçin daňdan garankyda saat 5 töwereginde nowaty durup başlaýarlar. Häkimetler nowatlary gizlemek üçin çöregi dukanyň arka gapysyndan satýarlar. Saat 7-de başlanýan çöregiň satywy 10-15 minutdan uzaga çekmeýär diýip habarçymyz aýtdy. Satywa çykarylýan çöregiň sanynyň çäklidigi we nowaty duran adamlaryň sanynyň köplügi sebäpli çörek aljylaryň 3den 1 bölegine yetmeýär. 250 çemmeti çörek satylýar. Nowaty duranlaryň 60-70 götürmi çörek satyn alyp bilýär. Çörek nowatyna gijrak gelenler, ýagny 6 olay dukany gelen adamlar özlerine çörek ýetmejekdigine göz ýetirip nowat bellemezden desini öýlerine dolanýarlar. Ýöne 2 sagat nowatda garaşyp çörek satyn alyp bilmedik adamlar bilen dukan satyjylarynyň arasyna dawa jenjel ýygy-ýygydan ýüze çykýar diýip habarçymyz belledi. Paýtagtyň döwlet dukanlarynyň biriniň arka gapysynyň öňünde düşürilen video ýazgyda daňatmanka garankyda güýz säheriniň aýazly sowugunda 20den gowrak adamyň we çaganyň çörek satyn almaga garaşýandygyny görse bolýar. Bu ýagdaýlar ilat arasynda sosial dartgynlygyň gün saýyn artmagyna getirýär diýip Aşgabatly aljylar biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Iqtisadi kynçylyklardan ejir çeken Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda indi 7 ýyl çemesi wagt bäri ilanta bazar bahalary bilen deňeşdirilende arzan bahadan azy karytlary hödürlenýär.
öýrenýär. Krizisiň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýurtda köp hojalyk ýeňillikli azyk paýlaryna garaşly bolup galýar. Dukan işgärleriniň biriniň anonimlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine göre döwletiň arzan önümlerine garaşly bolýan raýatlar köpelýär. Ýöne häkimetler ilat arasynda garyplygyň derejesini pes edip görkezmek üçin arzan önümlere mätäç raýatlaryň sanyny kemeldip görkezýär. Şol ýalan maglumatlar esasında dukanlara çäkli mukdarda subsidiýalenen çörek goýberilýär. Olar problemany çözmäge ederek ýaşyrmagy saýlap alýarlar. Emma iňňäni haltada bukup saklap bolmaýar diýilşýaly problema ýyry giç ýüze çykýar diýip dukan işgäri aýtdy. Adatlyň bu ýagdaýlar barada paýtagtyň söwda edarasyndan kommentari almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda mobil telefonlar üçin sim kartalaryň satywy ýene-de çäklendirildi. Indi paýtagtda jiby telefonlar üçin sim kartalar diňe sanlyja ýerde we ören ujypsyz mukdarda satylýar. Aşgabatda sim kartalaryň diňe 3 ýerde satywda bolýandygyny adatlyň paýtagtdaky habarçysy 17 oktýabrda gurrun berdi. Görnüşýaly indi diňe öňden bar bolan sim kartalar üçin tölegleri geçirip bolýar. Täzeler bolsa Aşgabatda diňe 3 ýerde teke bazarynda, paýtagt merkezinde we Summar dukanynyň golaýynda satylýar. Emma belli bolşuna göre hatda bu 3 ýerde hem günde diňe 10 sany sim karta satywa çykarylýar. Olary satyn almak tas mümkin däl diýen ýaly. Dip habarçymyz aýtdy. Sim kartalaryň satywynyň çäklendirilmegi olar satýan aragatnaşyk bölümlerinde basabaslyk we nowat döretdi. Sim kartany satyn almak isleýänler ýerden sagat 5-de nowata düzülýärler. Söwda nokatlary ýerden 8-den işläp başlaýar. Aşgabatyň beýleki aragatnaşyk merkezlerinde şol sandy poçta bölümlerinde sim kartalaryň asla satylmaýanlygyny habarçylar aýdýar. Adatlyk radiosy paýtagtda sim karta satywynyň häzirki wagtda çäklendirilmeginiň sebäbini aragatnaşyk pudagynyň wekillerinden resmi taýdan anyklap bilmedi. Habarçylar bilen anonim gürleşen mobil aragatnaşyk bölümleriniň işgärleriniň aýtmagyna görä soňky wagtda diňe bir sim karta däl eýtem bank kartaçkalary hem ýetmezçilik edýär we bu hataplaşyk hem de konvertasiýa meselesi bilen baglanşykly. Telekeçileriň pul çalşygynyň ýoklugy sebäpli Hytaýdan gerekli plastik we çip getirmegi besedendiklerini aýtdylar. Dip adatlyň habarçysy çeşmeleriň sörlerine salgylanyp aýdýar. Ondan öň sim karta ýetmezçiliginiň ýurduň beýleki ýerlerinde dowam edýänligi barada habar berilipdi. Sewet merkezlerinde sim kartalar köp wagt bäri satylmaýar we welaýatlanyň ýaşaýjylary paýtagta gitmäge mejbur bolýar. Uly şäherlerdäki aragatnaşyk bölümlerinde wagtal sim kartalaryň gyýtky wagtlyk satywy ýoly goýulýar we uzyn nowatlar emele gelýär. Sim kartalar çal satylyp gutarýar we alyjylaryň islegini kanagatlandyrmaýar. Köplenç satylýan sim kartalar täze bolman eýtem ulanylan kartalar alyjylara hödürlenýär.